Assalamu alaykum mehriban vatandaşlar. Arkadagly gahraman serdarymyzyň ýaşlar watanyň dayanjydyr diýen pähminden ruhlanyp, ýaş dehinleri ýüze çykarmak maksady bilen meşhur Akepler Studios tarapyndan ýürüte taýýarlanýan sağlaşyk adly gepleşmemiziň täze tanyny siziň dikkatiňize ödürleýäs. Maral Hanyba 1986-njy ýylyň 4-nji oktýabrynda Mar şäherinde doguldy. İlkinji halifaty Türkmenistanyň halk artisti Mirgelli Işangulyevden aýdym sadan iňçe türlerini öwrenýär. Abrahim Niyaz Muralov 2001-nji ýylyň 10-njy oktýabrynda Gyllarga şäherinde doguldy. Daýbana halifaty Türkmenistanyň halk artisti öwrenigini täkäýüp edinläp aýdym sada kulup öwrenýär. Maral Abrahim gepleşe hoş geldiňiz. Sağlaş gepleşiginiň düzgünlerini bilýänsiňiz. Goşgy bilen aýdymlar sağlaşmaly. Men istendik temada mowzukda bir goşgy okaryn, şol goşgyň mowzugyna da siz aýdym aýtmaly. Taýýarmy? Taýýar. Kim başlaýar? Maral siz başlaýarmy? Bolýa. Onda goşga ünferim. Yaman zatdyr ustaň altyn ýüzügi dürýanyny öz gymmatyny bilmese, jahanna bardadan gaçar gadygy her adamda müşkül işler bolmasa. Goloksal ey adam aly hedreti, diňe meslik däller dünýäň lezzeti. Sen hiç kimsiň bir adamyň hedreti seni otdan alıp suwa salmasa. Gülleriň içinde parky kän gülüň bir gül bardyr. Erkin alar bilbiliň. Dosta dost diýmäge aýlanmaz diliň. Ýasa ýaka ýyrtyp toýda gülmese. Gaýtmasaň görüşden guluňdyr akbal. Başarmasaň gulu bolmagyň ahmal. Hey gardaş, aýdyp ber niçik bor ahwal. Yigit jahil çağa göze ilmese. Yol oglusyň, aýt kimsiň eýtesen. Maksat gerek, alyslary küýsesen. Yaman zat kütelse akıl paýhasaň, güýjüň çatsa meňdejek bol almada. Şagyr dinledik. Görüşüňiz ýaly. Şagyr näme hakynda? Adam hakynda, durmuş hakynda. Ne? Maral? Şu goşga sağlaştırıp bir aýdyma garaşýar.
Baralyň aýdymyny dinledik. Indi İbrahim siz dinläli. Nesibeti xoreşegin Nesibeti xoreşegin bir begdada malı olur Bir begdada malı olur Kimler yer kim geç düşünür Nesibemde bar olur Nesibemde bar olur Ay hey Taşuğullar hakiflete karı olur Hakiflete karı olur Geleceğimi Allah bilir Nesibemde bar olur Nesibemde bar olur Bir sopanın yarı olur Bir sopanın yarı olur Mıma dostum yazgıt deyler Nesibemde bar olur Nesibemde bar olur Hay hey hey Allah'ım sana oğul verdi Allah'ım sana oğul verirse altı beşim sarı olur Altı beşim sarı olur Asman inip yer şuurursa Nesibemde bar olur Nesibemde bar olur Oh Nefsine tadı olur Öz nefsine tadı olur Bayan Tanrı'a şükür eyle Nesibemde bar olur Nesibemde bar olur Mumma dostum yazgıt deyler Nesibemde bar olur Nesibemde bar olur İbrahim köp sağ ol. Birinci yerine getirilen aydımlar goşgu bilen sağlaşdymy, sağlaşmadymy, onu tomaşaçylaryň özleri kesitlerler, tesbirlerde ýazarlar. Indi ikinji goşga ünslerin bu gedek İbrahim siz başlarsyňyz. Yine de hat geldi. Ýadylşy tanış. Yalvarýaryn hatalarymı bağışla. Maňa agyr düşýär sensiz ýaşamak, dolanyň ýyzyňa kinäň taşla. Yer indi näme jogap bereýin? Ýürek heni saňa intidar makan. Mene bağışlardım, ýöne söýgüniň aly hedretleri bağışlar makan. İdime gaýtmagy dogrusy gorkýan. Kalbim unudulan peşdeý sowapdyr. Diňe oyuncaklar islesen oynap, islemesen taşlap gidilýän zatdyr. Şagyr dinledik. Goşgy, söýgü, aýralyk mawdugyna. Eliňizden bir aýdyma garaşýar.
Akşamallım nedlim yadan bu hatun Yalvaryan idim bağışla beni Ödümüme gelyer gamın suratın Yalvaryan idim bağışla beni Ödümüme gelyer gamın suratın Yalvaryan idim bağışla beni Varacak yerlermide varabilmedim Aydık cemalın ilelem görebilmedim Yenemi atamı arabilmedim Yalvaryan idim bağışla beni Yenemi atamı arabilmedim Yalvaryan idim bağışla beni Yanımda benim kiltedir dilim Var mı darım finfinlelem bağda bilbilim Yalvaryan edidim yalvaryan gülüm Ağlattım edidim bağışla beni Yalvaryan idim yalvaryan gülüm Ağlattım idim bağışla beni Yalvaryan idim bağışla beni Bağışla idim Bağışla beni Köp sağ ol İbrahim, köp sağ ol. Maral, indi siz dinleyelim. Düşünürsün kendada Sen dünyangdan gidim son Düşünürsün kendada Sen dünyangdan gidim son Anjırarsın bir vada Sen dünyangdan gidim son Anjırarsın bir vada Sen dünyangdan gidim son Kıytap bardım yanıma Diyebilmen canıma Kıytap bardım
gözlüm Yat varsın aydın söylem Hasrat görmesin gözlüm Yat varsın aydın söylem Solmasın canım güler yüzün Sen dünyandan gidem son Solmasın canım güler yüzün Sen dünyandan gidem son Kıyçap vartam yanıma Diyebilmen canıma Kıyçap vartam yanıma Diyebilmen canıma Uçma veri dalıma Sen dünyandan gidem son Uçma veri dalıma Sen dünyandan gidem son Sen dünyandan gidem son Sen dünyandan gidem son Köp sağ olun, köp sağ olun. İbrahim, Maral, inni 3-nji okuljak goşgy, odal aýdym edilmedik goşgy. Men bir şahyryň goşgyny okaryn. Şol goşgyny size 5 minut wagtyň dowamynda aýdym etmek üçin beren, islendik heňet alyp aýdym edip ýerine ýetirip bermeli. Onda goşgyny ünsep dinlen, döwürde şahyrymyz Nur Sultan Derýaýewanyň bir denan diýen goşgy. Bir denan göz ýaşlap ağlayan bolsa, senin üçin jiger dağlayan bolsa, senli dünýä umyt baglayan bolsa, ol ýa-ha söýendir, ýa-da enendir. Giýje gözün gyrpman daňlara ýetse, özün undup senin aladaň etse, derdin götürüp sana bagyt pürkse, ol ýa-ha söýendir, ýa-da enendir. Sana taýak degse, ajatyň çeker. Ýörejek ýoluňa gül düşär seper. Yürekden hormatlar hemmeden beter, ol ýa-ha söýendir, ýa-da enendir. Goroglar, apalar, yetirmez zeper. Büdüreseň ol seni yer bolup öper. Olary başyňa täze eýläp götür. Biri seni söýen, birem enendir. Şagır dinledik, onu şol şagyrı aýdyma geçirmeli. Size berilen wagta tamam boldy. İbrahim taýynmy? Ana ilk siz dinlädi. Denan göz ýaşlap ağlayan bolsa, senin üçin jiger dağlayan bolsa, senli dünýä umydy baglayan bolsa, ol ýa-ha söýendir, ýa-da enendir. Senli dünýä umydy baglayan bolsa, ol ýa-ha söýendir, ýa-da enendir. Ay ho, ýyse gözün gyrpman taňlary ýetse,
ya da enindir. Derdini götürüp sana baktırıksa ol ya söyünür ya da enindir. Sana tayıp değilse acısın çeker, yürücük yolumu gül düşer sepir. Yürüktün hurmatları himmeden meter, ol ya söyünür ya da enindir. Yürüktün hurmatları himmeden meter, ol ya söyünür ya da enindir. Başımda tecile götür, bir seni söyün, bir enindir. Olur başımda tecile götür, bir seni söyün, bir enindir. Ol ya söyünür ya da enindir. Berekallah İbrahim. Köp sağ ol. Marar sizin tayin mi? Andın nerede? Bir benan sen üçün ağlayan olsam, senin üçün ciğeri dağlayan olsam, senli dünya bağlayan olsa, ol ya söyünür ya da enindir. Senle dünya bağlayan olsa, ol ya söyünür ya da enindir. Gözün kırpman dağlara yetse, özün undup senin aladan etse, derdini götürüp sana bağıtırıksa, ol ya söyünür ya da enindir. Derdini götürüp sana bağıtırıksa, ol ya söyünür ya da enindir. Sana tayok değilse acısın çeker, yürücük yolunu
apalar yetirmez eter Büdüreseň ol seni yer bolup öter Olary başyňa täzeýlep göter Bir seni söýün birim meningdir Olary başyňa täzeýlep göter Bir seni söýün birim meningdir Sana taýok diýse acysyn çeker Yürüjek ýoluňa gülşer teper Yürekden garamutlar hemmeden beter Ol ýaga söýünür ýa-da ýeningdir Yürekden garamutlar hemmeden beter Ol ýaga söýünür ýa-da ýeningdir Ol ýaga söýünür ýa-da ýeningdir Ol ýaga söýünür ýa-da ýeningdir Köp sağ olun Maral, köp sağ olun. Indi goşgyny aýdyma tarşaňyzy halan bolsalar, tomoşaçylar tetbirlerde ýazarlar. Pursatdan peýdalanyp internet ulgamyny YouTube kanalymda bizi ýerleýän hormatly watandaşlarymyza da köp sağ edýäs. Olaryň agramly bölegi daşary ýurtlarda ýaşap, işläp, okap ýören watandaşlarymyz tetbirlerde köp salam ýollaýarlar. Janyňyz sağ bolsun, öýüňizde dawadan bolsun. Ata watanda elimde ama toýly günlerde diýdarlaşmak nasip etsin. Indi näme etip bolsa bir gepleşigem YouTube kanalyna ýüklenir, şonda da tomoşaçylar öz pikirlerini, tekliplerini tetbirlerde ýazarlar, şonu okap netije çykararsyňyz da. Indi şol tomoşaçylara, muştoklara näme ýüregiňizde besleýän aýdymyňyz bar bolsa, heriňiz bir aýdy bir ýerine ýetirip berseňiz, şoň bilen gepleşejiň näme bolýar. Maral başla. Maral başla. Maňlaýyňda barasyn sen garamay jejan Dünýä dursun durasy sen garamay jejan Maňlaýyňda barasyn sen garamay jejan Dünýä dursun durasy sen garamay jejan Bitir bağlaň arany Bitir dağlaň arany Garatyp bil garaýly sen garamay jejan Ejejan jan ejin sen garamay jejan Ejejan jan ejin sen garamay jejan Bitir bağlaň arany Bitir dağlaň arany Garatyp bil garaýly sen garamay jejan Ejejan jan ejin sen garamay jejan Ejejan jan ejin sen garamay jejan
koca dağ bolup bizi mehriban sen garmayıcı can karşılasın koca dağ karşılasın koca bağ bolup bizi mehriban sen garmayıcı can bizdir bağlar ani bizdir dağlar ani barıtık bir karaylı sen garmayıcı can canıcım sen garmayıcı can canıcım sen garmayıcı can canıcım sen garmayıcı can canıcım sen garmayıcı can sen garmayıcı can hiç garmayıcı can. Maral köp sağ olun. İbrahim, indi sizden geldi. Başıma dönüyün hormatlı yine İlimin dertliğini yanırma bile Başıma dönüyün hormatlı yine İlimin dertliğini yanırma bile Atıydım emmişim min kanı kanı İlimin dertliğini yanırma bile Atıydım emmişim min kanı kanı İlimin dertliğini yanırma bile Elimde piyala barına dolur Isımda gülmengdiyim hargalıp sollir Yanıp köyüp inni halim kül golli Enemin dertliğini yanırma bile Yanıp köyüp inni halim kül golli Enemin dertliğini yanırma bile Yanırma bile, yanırma bile Enemin dertliğini yanırma bile Yanırma bile, yanırma bile Enemin dertliğini kuydurma bile ho! Barmağına talla yüzük kaslıdır İçimde ot yanar o gözüm yaşlıdır Rekmeyleyin bize kara paslıdır Enemin dertliğini yanırma bile Rekmeyleyin bize kara paslıdır Enemin dertliğini yanırma bile Yalvarır min habiba Sormaydım derdimi bilmez sebibe Sevunni yalvarır min habiba Sormaydım derdimi bilmez sebibe Saatinim dirmen gidermen gariba Enemin dertliğini yanırma bile Saatinim dirmen gidermen gariba Enemin dertliğini yanırma bile Yanırma bile, yanırma bile Enemin dertliğini yanırma bile Yanırma bile, yanırma bile Enemin dertliğini koydurma bile Ene can dertliğini yanırma bile Enemin dertliğini koydurma bile
Daim köp sağ olun. Maral, İbrahim, ikiniňde de ulüsünlikler arzu edýäs. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyň saýatyna ýurdumyzda ajaýyp toýlarda owadyňyz emdan belentden ýanglansyn. Prototdan peýdananyp gepleşigimizde sadanlarlyk eden Öwdali Nazarow, Mekan Din Mämmedow, Begenç Garajaýew, Arslan Bayramow hemde ses rejissöri Orad Murat Afganow daglara da köp sağ bolsun aýdýas. Mehriban vatandaşlar, siz arkadaly gahrman serdarymyzyň ýaşlar watanyň dayanjydyr diýen pähiminden ruhlanyp, meşhur Akepler Studios tarapyndan taýýarlanýan sadaşyk adly gepleşigimiziň täze sanyna tomaş etdiňiz. Gepleşiň indik sanlaryny görüşýänçä hoş sag bolun.